Dünyada her hili zatlara qavat gelýän. Arada şuňaly köp ýaşamak, az ýaşamak, saglyk barada gurrun çykdy on bir aýtdy. Dünyada 9 minut ýaşayan jannaram bar dedi. Oturanlaň birem degisip, alayt o 9 minutda näme edip bilýär ho? Bir ýaly işe gitjek bolsa awtobusyň duralgysyny geçirjek köni ömrüni idi. Ay ýok, ol 9 minutda agtykly, çoğulukly, ýuwlukly, gowlukly bolup bilýär dedi. Be, o gowlugam görýämek dedi o mikrofona bagyllydy. Eger bakteriýa bolsa onu ýerbet däl. Ýöne käse var, mırtarrak dedi. Olun durmuşunu tin etsen şeyle bir hedillik. Virüs olsa o diyen näl? Abatselyada nemerekde. Umuman eline teleskop alıp seyretsen şeyle bir täsirlikleri görýän. Seredip başlan etsen hal bakteriya cemalyny ýam ogly boldy. Oğlum boldy boşlukda insanlar 1 minut geçip geçmeke eýem murty tavan ýigit boldy. Kapıda öýdýäli oglanlar bilen iragat katyp hada goňşularynyň aýnasyny ugrady. İçerden bakteriya jemal aýu mikrogulajan. Bizzatçylyk etme, beýtme diýse bolýalamahan goýsan aýtdyp eline iragat katyny özünden kiçilere berdi. Öz deňduşlary bilen eline gitar alyp goňşy oglanylar bilen köçäni ala dendiledi ugrady. Yine 1 minut geçip geçmeke eýem virüs bibiň goşaryndan tutdy da mikrogoly öýlerini alyp geldi. Ana virüs ýejen şuya biziň tünegimiz diýerler. Waýy, bu görnýän garantky näme? Garrym bar diýip näme sen maňa öň aýtmadyň? Zakda barmaka aýtsaň bolmaýarmy diýip şaňyllap urady. Yer virüs ýejen muň bary ýok 3-4 minut ömrü galypdyr. Näme etjek muň göwüne degijek bol. Iller ýaly menem 70-80 ýyl ýaşan bolsadym, onu 3-4 minut del, 3-4 sagadam saklardım garryny. Häzir özüne Jiguliňe bindirdi garrylar saklanýan öýe taşlak gel. Bolmasa da anha men ýygyny öwürmeke bolýa virüs ýejen bolýa. Ejejan ni bakteriýa jemalyň goltugyna girip götürtdi, öz Jigulsyny bindirip mikrogoly garrylar saklanýan öýe garşy dal ýatdy. Emma bakteriýa jemal garrylaryň saklanýan öýüne ýetmän ýolly wepat boldy. Ol ejesini ýerletdi. Oň başy ucunda oturup, "Ha, biziň gyýdymyz bolar. Şonu sen adyňy dakaryn." diýip ejeti bilen hoşlaşyp Jigulsyna minip, ýygyny öwürlip Jigulsynyň aýnasyna seredenini eýem çekkesiniň çalaran saçyny gördi. Gör, wagt nähili geçýär. Ýöne şol azyjyk wagtyň özünde de hasardly, galmagally bolman, hagdyn geçirmekligi başarmaly. Ana bizim döwrümizde de ömür sag bolup bolanokda käwasir gowlaýan. Menim ýadyma düşýär bir 2 tane gowy dost bardy bolyn, biri günleriň bir gün sirkowlya, beýleke mon sohramaga gidýär. Ýöne tebigatyň kanuny dürli bolýar. Şoň üçin hem sirkowlan ker sohramaga baranam ker däl. Bulan arasynda bolup geçen gysgaçyk görürüm. Madali öýde keniň o. Haýbyr gowy sözler bile dostumyň gowuny götüreýin diýip gapysynyň elinde duýman galaýy. Assalamu alaykum. Aleyküm esselam. Yer dost ganimet bolýarmy? Bäri wakýarmy? Ay. Bir kun merdos. Gaýry dilim, gowluk ýokdur. Bolýar. Şeýle bolardyň ýerde. Gowla warsan, gatawda şu gowlsa. Hay gulagyň beşiň iýsin. Ay ýok, men gulamam beşime möremek özüm eşitip geldim. Wa gulagyna gara keçede kalypdy. Garajagy oňat. Ýöne ol obada ýokdy gaýdamda. Eşitdi gelir sen soramaga. Aha, men öňüm gaýry dilim, aslansyz men yaramak, çaşyrjak bolýarmyň meni. Ýa men çay içjek gel, sag bol. Men aýagy üstünden soraýyn nikeleýdim. Ýogda özüň näme iýip içýän?
Zehir zakkuni içen. Noş boldan köpürek içek bol. Adamın iyime bile de. Garaz bir daçık bokurdoktan geçirmeli. Noş boldan. Pormen uğursun. Portağa kurgun. Oňa salam aýdaryn barsam. Salamyň ýetir. Aho, Alip, qaharım gelýär men. Yo men nahar yiyecek gel ha wal bereket ber. Özüňi nahar bolsa. Aýby sammagyň biri men çaşyrjak. Bizimkiler hem şu somsany ýakyp pişiriyor. Ýöne men yiyecek gel wa somsa diýetim gelenek. Bu saňa tere diýen Lukmanyň kimdir ýok dedi. Doktoruň kim? Yezrail. Eli ýeňilrem. Biza ýok dedi beşdiýär. Zor bolmaly. Ay kulagyň uğurmasyn sen. Gulam ağa daýdaryn, Gurbana daýdar. Olar sen soramagy geler. Men onu gideýin nos, wagtymam ýok. Kissem bahmırak kissene. Kumungduna mangrik git. Eşitmedimle, näme diýdin? Öllerdi. Kumungduna mangrik git diýen. Ya, gıyqılık näme kerbile gepleşýän ýaly. Men wat gomodel dağa garşy bar ýana.